Koyun, geçi, sığır ýaly haýwanlaryň üstünden suw guysaň näme bolýar? İl opşy suwa taşlasaň deňizde tapady. Çiğmal. Men son koýdak bilýär şolar güllür bilmedi kim bar bilýär? Ahmet Gülmani. Tabii. Sowadyja nähili un goýulýar? Ağun. Tarhun. Şoňa hamsyk zatlar belki. Ökde maşin sürýän Şahira näme diýilýär? Şahira. Ýa-da şey diýeň, ökde maşin sürýän Şahirimiz kim? Kim? Kerim Ralli. Ya Kerim Hal kelle de gelle bolýan. Bir oglanyň ýanyndan aýrylma nira gitse ýanyna bolýan gyza näme at takyp bolýar? Näme atyp bolýar? Kleyli. Kleyli. Leyli. Düşündüm bolýan. Mana Tarhun Tarhun bolýan. Endi go Tarhun, gülüm, gülüm,